Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Rus we Türkmen diplomatlary iki ýurduň arasynda terrora garşy göreş tagallalaryny utgaşdyrmak barada ylalaşdy diýip Russiýanyň Daşary işler ministrligi sişenbe güni habar berdi. RussiýanyňTASS habar gullugynyň Moskwadan ýaýradan habaryna aýdylmagyna görä Russiýanyň Daşary işler ministriniň ornwatary Oleg Syromolotow bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwatary Wepa Hajyýewiň gatnaşmagyna halkary terrorçylygyna garşy göreş meselelerine bagışlanyp Rus-Türkmen konsultasiýalary geçirildi. Taraplar halkary terrorçylygyna garşy durmak hyzmatdaşlygyny iki döwletiň arasynda syýasy derejelerde we degişli gulluklar derejesinde puwtalandyrmak meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar diýip ministrlik aýtdy. Rus we Türkmen diplomatlary hyzmatdaşlyk esasy halkara formatlarynyň çägini Birleşen Milletler Guramasynyň we Howpsuzlyk Geňeşiniň terrorizme garşy alyp barýan tagallalaryny goşulmak bilen utgaşdyrmak zerurlygyny ýytadylar diýip habarda aýdylýar. Şeýle diplomatlar bu tagallalar Islam döwlet terror toparyny we şoňa meňdeş beýlek guramalar derbi dagyn etmek, terrorizm maliýeleşdirmek we terror ideologiýasyny ýaýratmak, togutmak goýunça alınıp barlayan global tagallalaryň çägini utgaşdyrmak zerurlygyny bellediler. Mundan başga taraplaryň Merkezi Aziýada howpsuzlyk meselelerini şol sanyny goňşy Awganystanyň gelýän terror ýylteşikli hökümleri ara alyp maslahatlaşanlyklary aýdylýar. Konsultasiýalar Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk ruhyna geçirildi diýip Rus diýiminiň web saýtyna bellenilýär. Ýatlaýar, oktýabr aýynyň başyndan bäri Türkmen Rus gatnaşyklary ýygyjamlaşyp başlady. Vladimir Putin aýyň başynda 5 ýyllyk ara kesmeden soň Aşgabatda sapar etdi. Prezident Berdimuhammedow 11-nji oktýabrda Gydanyň Soçyda geçirilen sammitine gatnaşyp Rus kärdeşine Wepa atly Türkmen wejigini sowgat berdi. Soňra 18-nji oktýabrda Russiýa Federasiýasynyň döwlet sekretary Daşary işler ministriniň ornwatary Grigori Karasin Aşgabatda sapar edip Türkmen prezidenti we Daşary işler ministri Reşit Meredow bilen duşdy. Mundan Rus medeniýetini Rus harbylar we ekspertler tarapyndan Türkmen Owgan şirketiniň mümkin bolan terror howpyna garşy durmaga taýýar dälligi hakynda pikirler aýdylypdy. İkinci tarapdan Rus resmiler soňky ýyllarda ençemegedek Türkmen Rus şirketini berkitmäge kömek bermäge taýýardyklaryny dile getirdiler. Türkmen medeniýetine Wepa Hajyýewiň gatnaşmagyna Moskwada geçirilen duşuk barada maglumat berilmedi.